Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar ünnülügi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Çäklendirmeler türkmenleriň Istanbul'a bikanun pul biznesine ýol açdy. Türkmenistanyna daşary ýurtlarda ulanylýan plastik kartlardan nagyt we nagyt däl amallara girdilen çäklendirmeleriň hem gadagançylyklaryň fonunda inni Istanbul'a Türkmenistan raýatlaryň öz arasynda bikanun ýagdaýda öz bolşly täze pul biznesiniň döränligi habar berilýär. Mundan owul Istanbul'un Aksaray diýen ýerindäki bankomatlaryň öňünde giýje ünlü nowat tutýan Türkmenistan raýatlaryň inni başga ýerlerde has uly nowatlary emele getirýänligi göze ilýär. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk Radiosuny bu urda maglumat beren käbir türkmen raýatlarynyň aýtmagyna görä, bu täze gara pul biznesi esasan Istanbul'un Kapalı Çarşı adly gadymy söwda merkeziniň goloýundaky türkmenistanylaryň düşleýän mehmanhanalarynyň öňünde amala aşyrylýar. Türkmenistandan nagyt pul çekmek üçin Istanbul'a gelýän raýatlar ol ýerde üşýärler we 50 ýaşlarynaky türkmenistanyň bir erkek adam olaryň plastik kartlaryny ýygyna alyp bir ýere äkidýär. Aradan bir näçe sagat geçenden soň ol ýere motosikletli gelen 25 ýaşlarynaky türkmenistanly 2 sany ýaş ýigit hälki plastik kartlary eýelerine çeken pullary bilen birlikde paýlap berýärler. Olaryň aýtmagyna görä, bu täze öz bolşly resmi bolmaýan bikanun görünüşdäki pul biznesi taraplaryň arasynda dil üssü bilen gelinýän alalaşyň netijesinde bolýar we plastik kartlardan pul çekip getirýänler özleri üçin her 100 Amerikan dollarynyň 25 dollar käme halam $30 araçy tölegini alýarlar. Bu habary Azatlyk Radiosunyň Istanbul'daky çeşmeleri hem tasdikleýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk Radiosunyň Istanbul'daky çeşmesi bilen gürrüňdeş bolan we Istanbul'a bir owadan gelendigini aýdan daýhanyň aýtmagyna görä, adamlar Türkmenistanda plastik kartlardan amallaryň çäklendirmegi sebäpli pullaryny köýdürmejek bolup daşary ýurda gaýdyp şeýle bikanun araçylara ýüz tutmaly bolýarlar. Bizem pulsuzlyga çäre tapmak üçin biýalaç karda girip kartda galan pulumuzy köýdürmän alyp bilmek üçin Istanbul'a gelmeli bolduk. Her näme-de bolsa Türkmenistanda pulsuz kösenmekden gowdur. Ýagdaý şeýle juda agyr bolmasa, owadan 10 çyçykdaý jedip Istanbul'a gaýdyp bu ýerde näme üçin giýje ünlüläp nowata durulu diýip ol daýhan baştan geçirýän ýagdaýlaryny Azatlyk Radiosuna gürrüň berýär. Türkmenistanly zähmet migrantlar bilen bir hatarda Istanbul'da ýaşaýan Türkmenistanly aktivist Rozowaýam bu maglumatlaryň dogrudygyny tasdikleýär. Men şu aýyň 24-nde hepdeniň 5-nji güni şol Istanbul Aksaray Beyazıt Kapalı Çarşysyndan gelýärdim. Şol ýörede bizim türkmenleriň döşelýän bir mehmanhanasy bar. Şol gün şo taýdan öýlen sagat 2 töwerek geçýärdim bilen gördüm ähli türkmenleriň bagy şo taýda üýşüşip durlar. Bu çakaçyny men olar ýa türkmenleriň bir hiç üýşmelen mahalny görmändim-de. Sen şo taýda özümizden şu Türkmenistanda işler ve işlep ýören hatda pensiya çıkarlar öyle şu tak gelip görsen bir adam gynanýan yani. Pakıcıklar bärik gelip $100 $25 verip pullaryny çekip alyp oturýarlar. Özlerem şu taýda pulunu çekip berýän we getirip berýän hem Türkmenistanyň raýaty. Türkmen hökümeti noýabr aýynyň başynda raýatlaryň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan nagytlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçberini nowatdaky çäklendirmeleri girdi. Emma daşary ýurtlardaky Türkmenistan raýatlar onun ýanyndan plastik kartlar bilen nagyt we nagyt däl amallaryň inni edip bolmaýanlygyny Azatlyk Radiosuna habar beripdi. Sözü jemläp aýtsak, türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlarda ýüzbe-ýüz bolýan şeýle pul problemalary barasynda Türkmenistanyň döwlet kontrollugynaky metbuatynda hiç gili söz açylmaýar. Şol urwatyň özünde degişli türkmen resmiýlerem bu ýagdaý bilen baglanyşykly Azatlyk Radiosuna kommentariýa bermekden saklanýar.